Salam gadırlı vatandaşlar, salam yakırvan adamlar. Salam halmrada, bu miyadaylanız, ne diyeniz iş güçler bilen. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Öyle çağrına size de salam. Sağ olun. İş gücüm gidip dur. Bu tempi bilen bu beter öňe de gidip barymda, ýa-da da galymdan orta tempde. Bu Böyle. ne? Bugunun barynjy gün, hepdeniň barynjy güni menem şuňça hepden jemen etmedim. Şol ikisini biledikde siz bilen geçirmekçi bolýan. Ne Böyle. näme? Ana bugün bilişmez ýaly dekabrın 12-si Türkmenistan döwletiniň aýtmagy boýunça bitaraplyk güni. 95-nji ýylda 12-nji dekabr güni kabul edilen, ýani bütün dünýäde 183 döwletiň içinde diýip aýdýar. Belki 93'tür. Evet. 93 mi? 83 mi? Garaz umuman aýdanda bütün dünýä gollapdyr. Ya bizim bir taraplık almağımızı bunun yankı tarihini yankı köp punktlar agdalyp geçilýär. Şo punktlar bolmasa diýmek bir taraplyk alyp bilýär. Diýenýäli şoňaly neme karar bilen kabul edilen Türkmenistan ıglan edilen 95-nji ýylda bir tarap diýip. Emma kimler üçin ala takdir edip bayram edip belliýärler her ýyl. Türkmenistan umumy hökümetin alamdy. Şonu gözeňe tutýanna. Olar ala galmagal edip dawara bilen bayram belliýärler. Ýöne men dogry aýtsam meniň üçin bugün gynançly gün, matam güni diýip aýtsam bolýar. Sebäbi bul bir taraplygyň, ýani goşadyrnak içindäki bir taraplygyň aslyndan nämeler edildi. Şonça ýyllap bir topar adamlaryň ganyna galylar. Genosit gidip dur, ýam näçe ýyllar bäri adamlary bilimsiz goýdular. Şo bir taraplyk sebäpli bir taraplygyň kölegösüne gizlenip, şo bir taraplygyň arkasyna gizlenip medisina ýa-da galy adamlar görnäçe adamlar ölüme sebäp edildi. Medisina tarapdan nukta nazardan seyretsem adamlaryň saglygy gaty pes derecede umumy almaly medisina hyzmatlary hyzmatlaryny alyp bilen oklar berilen ok şu hyzmatlar dolu derecede çağa ölümi, yaş ölüm adamlaryň ýanky ilatynyň sanynyň ösmezligi bu zatlaryň hemmesi şu bir taraplygyň kölegösüniň astyna gizlenip edilýän, ýürüdilýän, ýani genosit diýip hasap edilýän şu zatlaryň hemmesi umumy hasaplandy, umumy alanda genosit. Meniň gözüm bilen seredende şu genosit bütün beýleki biziň watandaşlarymyzdan düşünýänler elbetde bir taraplygy bahana edip ene soňky döwürde bolýan zatlary görýäs biz Ukrainanyň garşysyna gidip Russiýany gollap hem esker berýän neme ýani o türmede oturan bennileri urodiýa iýesiz o iýesiz adamlar diýip men pikirimçe şeýlerek iýesiz görýärler. Sebäbi iýesi bolanna da garnaşy bolanna da kime arz etjek? Arz etjek adamyň şo Berdimuhamedowlermi? Kime arz etjek? Hemme ýeri korrumpirowany. Ähli ulgamlary Türkmenistanyň korrumpirowany. Şoň üçin hem arz etme ýeri ýok. Ine birleşen ýani bütün dünýä saglygy goruş guramasam geldi gitdi. Pandemiýa wagtynda mewjurýan wagtynda da geldi gitdi. Näme tapdy? Ýene de bärde virus ýok diýip gitdi. Bilem o çemedanyň içinde näçe milyon dollar alyp gidenini ýöne bärde virus ýok diýip gitdi. Biz ýoksam näçe ýerlere näçe sapar hat ýazdyk. Sansyz hat ýazdyk. Ýürite şo gurama ýazdyk. Gapysyna baryp hat eltip gaýtdyk. Türkmenistanyň hökümeti size yalan söylese de gidinde gonamçylyklara baryp täze bazarlar sanaň diýdik. Şo hatda görkezdik biz.
Sanan gonamçylykdaky täze mazarlyklary. O taýda ölen güni, doglan güni ölen güni ýazylgy adamlaň. Ine uzatlarym ekrana çykaryp berip başlamasoň mazarlyklaryňam ýanky başdaş dilýede türkmenlerde doglan ýyly, o doglan senesi ýanky biram ölen güni datasy ýazylýar, ady familiýasy bilen ýöne şony başdaşam goýdurmanyrlar. Adamlar nädip tanamalsoň bir giden nemäň içinde gonamçylygyň içinde sen öz howsaryň nädip tanamal sen başdaş goýdurmaýan bolsalar. Bir agaç dikip agacyň ýüzüne agacyň depesine mata dank gaýdýanlar, o matanyň renki ýene bir aýdan barsaň ıssyda solup başga renki urilse men bäri gyzyl mata dank gidipdim, bu ak bolaypdyrlar. Bizinki dälmelle. Düşünýäňmi? Renki näme solup giden matadan gaýdýan bolsalar. Ýöne men muny umumy edip aýdýana belki başga zatlar başga belli edýänler. O zatlar biljekler ýöne şu Sputnikden seredende de täze mazarlyklar görünmedi ýaly edip gümmed bolmady ýaly gümmed etdirmänirler. Gümmed etmäň jaýlaňyza tekil jaýlaň diýip şolar ýaly prikaz berýän ekenler de. Indi bu zatlarym dile getirilmän galy. Bir sapara ya iki sapara aýdylanlar bu zatlar barada soň aýdylmady. Ine şu aýdylman soňam hiç zat ýok ýaly hasap edilýär. Türkmenistanda olar ýa zat ýok diýen ýaly terse hasap edilýär de. Şolar ýa gurrun edilýär. Diýmek bu zatlarym günneme getirip durmaly. Näme kimçilik bar bolsa günneme getirip durmaly. Şonuň üçin diýenim bir taraplyk diýip kimler bayram edýän bolsa men üçin matam uny diýip hasap edýän. Görnäçe adamlaryň göz ýaşy galy, görnäçe adamlaryň gany galy, bir hak ne hak dökülen gany ýerde ýatyr adamlaryň. Şol bir taraplygyň aslynda näçe çağalar ýetim galy, şol bir taraplygyň aslynda. Näçe eneler göz ýaşlaryny döküp 4-5 san çağasy bar bolsa, bir çağasy ýaş ýetip ýan orsetde işläp ýör, ene matam ekleýin, bir çağasy Türkiýede işläp ýör. Ene matam ekleýin. Yani ýene bir Hytaýdadyr, ýene bir Dubaýdadyr işläp ýör. Çağalar şeýdip sülüniň jüýjeler ýaly türkmeniň maşgalasy dagady harmada. Dünýä künjüne dagady. Inni watansyz galy millet, türkmen milleti. Şol bir taraplygyň aslynda watansyz galy. Hatırly watandaşlar, ajam bolsa bu zatlar hakykat. Boynumuza almamız gerek. Ene mene şeýlerek şu gepleşiň başyny şeýlerek bir girinme berdim. Bizim dowam edip berseňiz. Olur. Sağ olun. Öyle çağrında benim şol sizin aýdyrlaryňyza goşulýan bir taraplyk diýeni bizim halkymyzyň başyny musallat bolup düşdi. Ýyny ýogalan adamlaryň, öldürilen adamlaryň keselçilikden, ýetmezçilikden, gorokçulukdan aýgara diýeni ýogalan adamlaryň sany sajagy ýok. 100 miňlerçe adam ýogaly Türkmenistan. Ýöne şolary eýelik etmeli halkara guramalar bar da ene bütün dünýä gyzyl haç guramasy. Solar gelip ençe gelip niýazynda görünen märi gaýşe diýerler, onuň talap etme haky ýok. Gaýşe diýer biz ýurdun içine salyň, türmeler barlap göreli, halkyň saglygyna seredeli, tuberkuloz ötüp gidip dur, diýip habar ýerler bize şunlar ýerine barlajak diýip goýbermän kan sakdadyr. Şuňa men desenme ýygen edilýän görürüm diňe şol salgylanma, ene biz bir tarap isleýek isleýek falyat ýoksam ýok. Ene şu taýda ikimiz görüleşmän, ikimize matam eşikde, garaşykda çykyş edip oturýar. Men şeýle bol matam güni ölçer. Yo Başlangıcı bilgeýmedim halmada, men ýöne tötänden şu kalbыңdaky bar zady ady özüne de serenjam berenme. Gelýändir de keller bilemem. Spontane bolýar zatlar. Ýa-o. Her kılatyň bir göz başy bar, watandaşlar. Bir taraplyk diýen statusy ýa durumy ýahil derejede we kimler kabul etdi diýen soru ör boýuna galyp durdy. Onu bir aýdýa niýaz etdi, ýok. Niýazda da etdirdiler. O kaptan oturan var. Açırçov diýip, Valer Açırçov. Şonuň tapan, oýlap tapan zady, onu amal edeni Barış Şyhmurad. Onu mu etmek gerek?
ine şol ýemany şol bir taraplyk statusyny Birleşen Milletler Guramasyna gatnap näçe paşmak ýertip ine şonu kabul etdiren Barış Şükmurad. Yani şol kararym kabul etmek ansatda ine şol berildi ýa-da şol status berildi ýa şonun watandaşlarymyza düşündirelim. Ol bir taraplyk statusy ýa durumy ol sana bir yeňillik ýa orden medal ýa sowgat däl. Ol senin halkara guramalaryň öňüne alýan borçnaman. Men şu borçlary ödüşim alýan, neutral boljak, bir tarap boljak, hiç bir döwletiň uruşuna da gatnaşjak bolsa, uruşuna da hiç kim bilen men harby emelerde birleşiklerde boljak däl. Ay garat kän on sanaky. Men şular boyun alýar diýip meni yalan sözler şu statusy durumu kabul ettirdiler Birleşen Milletler Guramasy. Yani onu kabul ettirmek ansat düşünek men şol döwür bilýän adam ýurdun içinden gelen habara göre şu türkmen halkyny var. Şolary wagonlap uğratdylar. Aşgabatdan ýeme Amerika, New York. Şol Birleşen Milletler Guramasynyň oturan wekilleri dübün çöp diýip şolaryň eline sowgat gowşurmak üçin. Ine onuň ýerine gowşuran häzirim ölüne diýir. Ak Sultan Töreýnow diýýär. Ine şonu edip beren işi. Şeydi, vay ilçilerim näme sowgat berilse aldy, ene şu mahal gatnap ýerler, ol niýasyň döwründen bäri ol ýaşular maslahatyny diýip, ol götü pampersler. Eline bir dün çöp berýärler, 5 manadan salýarlar, ýa bir don berýär şo bilen gaýdy. Emma bulary başlaçarak, o bir kaptyny pulu bardyr. Ýöne men puluny aýdyp bilemok. Şu hallar wagon bolup gitdi. Bir ýyllap işden Türkmenistanyň ähli haly şu takdirde diýdi. Ýalňyşmy? Onda ýurda barymyzda çözer balandy. Ýöne ine şeýdip Birleşen Milletler Guramasynyň özüne ýanky goru hatyny aldy. Indi biz bir tarap islesek çagyrýar, islemesek çagyrymyzak. Bizim borcumuz ýok. Onsoň bir topar halkary kanunlary bar da insan hukuklaryna degişli. Şolaryň bir toparyny Türkmenistan häzir şeýle gol çekenok. Meselem Международный уголовный суд diýär, MUS, halkary jenayet sudy. Şoňa Türkmenistan gol çekene. Eger käşe çeken bolsa, biz onu şol 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryny edilen jenayet üçin ýa tutulan adamlar şol şeýdi at sorty ýetirmedip öldürilen üçin ony halkary jenayet sudyna bermekçi. Olaram aýtdy, biz höwes bilen kabul ederdik bol, ýöne ogurum Türkmenistan agzada şonçun edip bilýän adamy ýokdy. Ýöne Türkmenistan Orsiýet bilen agza, beýleki respublika bilen agza, şu özüň barmak görkezen adamdyn, olar elini göçüne dan Türkmenistany uğratmary. Ene bu meselede Türkmenistan agza bolupdyr. Emma öz borcuny ýerine ýetirmeli boldy. Halkyň hakykyny gyşarmaksyz berja etmeli ýerine geleni Türkmenistan ýoksa perden aňyrsyna giýdi. Ine şonu 95-nji ýyldan bäri kredit görün 27 ýyl geçdi. 27 ýyllyk bir bak yüzlerçe min adamyň bular ömrüň ketseler. Zorlap jebir sütem görken. Ine onu menden bayram edip belliýärne bolsa, men şol ol bayramda. Sen şum arkasına giýen ýok edilen adamlar onlarça men bilen bile oturup bir tabakda çörek ýanady. Men onsoň olaň ajy ölüminiň üstünden ätlep şun bayramçylyk diýin halky ýok. Ol halka degişli zatlar ol kabul edilen şol status ýa durum. Ine şoň üçin şol bir taraplyk diýibem, ine edip beren oýunlaryny gördük. Ine soňky bir aýyň içine alayly. Ana Awganistandan ýanky bir sellerleri geçirip durlar öz üstünden. Bir on etmelerli bir tarap boljak bolsa, ikinciden Türkmenistany ozal gulluk edip zapasa çıkarlar ýa-da gulluk edip ýerke oňa goşap ogurluk bilen türmä düşerler. Baryp ora bilen görüleşip hana şol Orsiýet tarapyndan ora diýerler Ukrainanyň garşysyna söwüşmäge. Ona maýdyp berdiler. Listokpasyny görkezdiler. Ýanky mobilizasiýa baradaky. Üçüncüden ana Lellimiň ogly Kaspin kenaryny bizini näme geçirýärdi, türgölleşik geçirýärdi. Ene takyr tukur eden maşata ähli ýylan tehnikasyny Bektaşdan paroma mindirip ana ýemeden çykardy. Astrahan bilen Derbentden. Ene an şunu görkezsin, garajlar boşdy, tehnika ýok.
öz ýurdundan bilen gorajak kabul. Ene şu hiç bir döwletiň uruşuna gatnaşmaly däl, döwletiň edip oturan jenaýaty şu. Ondan ýene de hana Yemen'in kaptanını denizde Amerikalılar tutup sakladılar. Yine gidip yatan bir gemini. Yani işi doğru yine partladıcı cidden. Onun Bu nimeler Berdimuhamedovlar habar barmy ka Türkmenistanyň bir tarapdygynyň şu zatlara goşulmalarlygynyň habar barmy ka Atalogluň? yo onların aladası o bilen der. Onlar beşmanı şol kazanç göz eme gözü pullon bundan norlu pullon doymadı bir setir var. Yine bıraksam şol. Yine şol Nebitten gazdyn beýleki yerasy baýlyklardan ogurlandy atları, milyardlarça pullar yeterlik däl. Indi şunun satyp, şundan peýda görelip ugradan ýükleri şol. Olam Türkmenistan aty bilen halta gapdy. Indi şonu ýatyrdyk diýe ugradan zatdy. Sen ugradan soň boljagyň soň ýakada gaýyşny bellemşa terror edýän döwletiň ýardymçyly bolup çykşy diýe şu Türkmenistan watandaşlar. Ine ertesi gün gelir, ondan birinci jenaýatkar diýip ene Orsiýada şumar tutup dururlar ine paraga da turan döwletiň üstüne çoldy, ýaşan territoriýadan bir bölügini basyp aldy. İkinci şol terrorçy döwlete kim kömek eden bolsa şolar jeda çeker. Ine şolaryň içinde İran var, Demirgazyk Koreýa var, Türkmenistan var. Şu mümkin göze görülüp duran. Belki Kazakstan'ın ýoşluk bilen onu ýol başçylary uğraýan öz bolsa, o zatly bilen biziň işimiz ýok. Uşketegimizdäki kemçiliklere jogap berelik. Ine şol. Ine şolaň hemmesi bir-biriniň üstüne şumal ýygnanypdy. Gitjek ýeri. Ine Türkmenistanyň cezalandyrylýar. Sanksiýana maşagyna düşür. Gitjek ýeri ýok. Bu meselede ölçärim. Onu häzir ikinji ýarymyň wagtymyz bolsa aýdyp geçer. Ine Şu ýerde bir zat geçen diýdim-de, ine İran'dan gelýän ýaraglar şahit diýip atlanýar, Geran şahit diýe besplotniklaryň ady, ýa-ni raket. Ine olar barp Ukrainanyň territoriýasyna düşenden soň ýarylsa da bir bölek nemeler galýa da ýazgylar, zatlar düşýär, o sany kenne on. Yüzläp beripdir da Orsiýada. Şolan bir ýer bolmady, bir ýer düşende şo bölekler galýa da şonuň seplep görýärler, analiz edýärler, Irana çykarlar. Ulan ekspertler gowy işleýär halmada. Onun momentalny belliler şo İran ýoksa boynuny alan o ofitsialny men şonu kömek edýän diýip ýok diýip aýdýar. Bir wagt beripdik diýä, ol uruşdan hem öň diýe geçen ýyl beripdik diýip aýdýar da. Onun inni ofitsialny şonu ilki berem dok diýdi, soňra berdik ýöne bu ýyl bermedik diýip aýdýar. Başla. Tutulansan, ha o? Yok, eğer geçen yıl veren varsa, Orsiýet näme onu şol bespilotliklary martda ullanmady, aprelde ullanmady, maýda ullanmady, iýunda ullanmady, o Thomson ahyrky aýlaryny ullanıp başlady. Geçen yıl berlen varsa, geçen yıl berlen varsa, näme o sklatlarda batlygyp berdi? Yalan. Duruşu bilen yalan. Yine bir zat üstüne goşup geçeýin. Yine bir zat üstüne goşup geçeýin. Şol Ukrainlaryň üstüne barp düşýän ýarayan raketalar zatlar var ya, zenitni raketalar var. Şol Türkmenistanyň aviýa bazalaryna, Türkmenistanyň ýanky harby skladlaryna saklanan näçinji ýyllardan 70-nji 60-njy ýyllardan bäri saklanan ýaraglar, oşo uruş döwründen galan ýaraglar bolmagy mümkin, tehnikalar bolmagy mümkin. Ýöne şol Ukraina barıp düşen ýaraglar, gaty köne ýaraglar 60-njy 70-nji ýyllaryň 40-50-nji ýyllaryň ýaraglar diýip aýdýarlar da. Meniň göwnüme gelýände şol ýaraglar Türkmenistana barur atlanmajagy belli da, bir tarap döwletden başga ýere garşmaga, uruşaga da hakyň ýok, getir bide ber diýip alynan bolsa, şo ýaraglar bolmagy mümkin. Ol Ukrainlar gülýär de, bu orsun atýan ýaraglary 41-nji 45-nji ýyllaryň galan ýaraglar diýip. Meniň göwnüme şo geldi. Şo Türkmenistanyň ähli skladlaryna, harby skladlarynyň alynan ýaraglar, iýerilen ýaraglar mukadijek bolýanna. Belki menki nädagry bolup biler ýöne nireden çykdy onça ýarag onu. Ödem atýan ýaraglary 24 fevralda giýrilip bäri atylan ýaraglar soň atylyp başlaýan ýaraglar. Ulanýan ýaraglar tom saýlar aýdýarlar da, ulanýan ýaraglary näçinji ýyllaryň asyrdan galan, näçinji ýyllardan galan ýaraglar diýip aýdýarlar.
Inni şey bolup bilermi? Gavat gelýärmi zatlar? Nasıl doğru aýdýaňyz. Öyle san, şu bizim aýdýan gurrumyz ya berýän maglumatymyz ýalan bolsa ine şol gurrlar ötür. Erti açdym hemme harby ambarlaryň hemmesini derwedetini görkesin ine tehnikam içinde dur hemmesi. Ine ok yararym şo taýdy, puşkalarym şo taýdy, raketalarym şo taýdy. Görkesin. Biz bilýärsen ýerde näme galyn. O ýerde Birazdan ýüritmek halkyn kitap. eden. O ýerde Men bilýän. kitaplary bar, hasapda durýar. Olar sanmasan hasapda durýar. Ay yok, onu kitaplarından bolsa da ol yemet derle, derle çağa tink gider yani. O yararlı ıskalatta yörüte yemedi temperaturada yörüte rejimde saklanılıyor. Gorkasın astın dervezelerin. Eğer biz yalan malumat berýänmiz. Yok. Teknika yok onu Türkmenistan. Enne ikinci mesele var da şu taýda bolsaňy men şu hepden jemidi halka getirecek malumatım vardı da olamca Amerikan başlygyny ýa-da prezident Joe Biden karar kabul etti. O zaman şunu saklap oturdular da. Yani gün matarın Amerika'da Ukrayna'nın boşluğunu Rusya'nın öz teritoriyasını içine okatman. O sebepten birden uruş ulatursa yine üçüncü zaten uruşu başlansa yine yadro yara ullanılmalı var. Onun bütün dünya onun uması ezer çekecek belki yer şarın partlak geçecekti. Son için kent haklıdılar Ukrayna. Başla kent haklılığını uğruyor. Ha, o doğru. Ondan sonra enne gördüler Orsiya şol Orsa biz nakazanmys diýdi. Özüň jogap çekmejegini bilip ay ine men ýadro ýaragym bulapdym, bular gorkdy menden şu etjegini edip oturdy. Hana Ukraynalar al ilk wagtana bilen bir ýanky Krim köpürsini partlatdylar. Dolu däl bir bölükden. Soň hana ýanky soňky iň uly eden işlerim şu Engels şäheri bar Saratov oblastynda. Şotaýda eserde onun näri ýanky atomly bombardirovsk samolyotlar bar. Tu-22 diýdi 60-90 näçe şular hem şular bombaladylar. Oka tutdular raket okuna. Hiç olmaýany şoň üçünden de aýalapdyrlar. Orsiýada men gorkunjyna şulary alyp gidip bu okeana çykardy. Men ulluq eden ýerde tikdi buhtasyny. Şo taýda ýörit aerodrom barda samolyotlar gondurmaga niýetlenip gonş ýemesi bar ýoldan. Bular agyr samolyotlar. Narman garajdan aerodroma gonup bilmeýär. Gatagyr hem uzun hem buly hem gowrumly samolyot. Ine şol gün bombalanýan samolyotlar ýerin oçatyna gidildi. Pikiresen şol Norwegiýanyň duşuny durdysa da molyat demir gaza gözüňe tutsa. O taýdan uçup Ukraina gelýänçe birinjana wagt geçip ikinciden hem bir topar ýerde ýolly zapravka etmeli da zapravka etmeli bu samolyotlar. Ýagdaý çylşyrmlaşýar gaşagyny. Demek Ukraina'da öňkü ýaly bombalanjak. Ýewropa Amerika'da Ukraina ursat berdi. Şu Russiýanyň territoriýasyna yerleşen harby bazalar bar bolsa, yara ıskılatlar bar bolsa, boşun ýygnysy bar bolsa, siz öz beren kararyňyza görä şolary oka tutup bilersiň. Öz isleňize görä. Ýöne şo taýda Amerikan şol 300-500 kilometr uçýan topaklar däli Ukrainanyň özlerini çykaryp başlady. Ha, wow. Indi şol ortak berildi. Onu biz satana da İran'a da aydıldı. Indi senin daşına geçýärdi. Indi Ukraina'da meselede Putin'in nira gaçşagyny nerden gaçyp atylgalygyny bilmänýär kösen şuma İran'ın daşyny çykyp çykdylar. Olam daşky çykyga daşary döwletlerde, daşary dünýä diýeli ýa demokratik döwletler. İçinde de halkany her dinjal şular tolgun bana mitinge çykyp durýar. 22 ýaşly jagy öldürilen bäri. O iki tarapdan İran çaýkanyp dur. Ondan Türkmenistan durur, elbette durmaz. Duraýanla da ortiýat bilen belli edilenden soň Urwan Ulyň hökümetini, daş töweregini hemmejigini jenayet jogapkarçylygyna birinjiden çekerler. Türkmenistana da jerime salyrlar. Şu eden ok yarar kömek üçin.
statusyny elinden alarlar. O günler daşta da bugün olmasa erte. Yani Amerikalı bu meselede howlugan akdy. İlk baştan yığınıya materyali, Sovetlerim şey dedi, yığınıya bir yıl, yarım yıl, ona sonra belli bir karara geldi. Şu kararının sırtında ne dağıyal olup duruyor. O Türkmen hükümetinin kıyal buna karar ettik, ertirim yatır, şertim şahımedi işleyen hükümetler yok. Gün matardı. Hemmesi diyen sözüne eden hareketine cevap veriyor. Şon üçin bu meselede de öyle çağrını bulan gitcek yer yok. Endi näme etjeklerini bilmän urunup diyorlar. Endi hamany şol Türkiýe ýaplanıp Türkmeniň gazyny Türkiýe satjakmyşlar. Ne Azerbaýjan hem iki tarapyny atnap başlady. Bu dostluk gurrun var ýaly. Ondan ozal nerdedir? Yani hem için Türkmen halkının ykbalynyň üstünden ätläp geçip ol gadyya nebit barada şertnama baglaşýar. Şonu insan hukuklarından baglaşdyryp bolmaýar. Ha? Şo şertnamalar. Mende bar. Arhivden tapıp çıkardım. Şol Türkmen Kaspi deňdi, bolşaryn vatandaşlar esterýaldy baýdýan. Kaspi deňiň kenaryna 5 döwlet ýerleşen Türkmenistan, Eýran, Azerbaýjan, Orsiýet we Gazakystan. Şo Kaspi deňi hemmejiniň umumy kullanşyna boldy. Şunu paýlaşyp bilen aklar. O zat SSR döwrüne 50 deňiň ýarty Eýranyň kıyarsa SSR. Deňiz çydygy boýunça da harby ämrler şey işlerdi. Ya gorardy. Inni 5 tane garaşly döwlet her öz bilenini etip şol deňizi ullanyp ýörlerdi. Ondan şo taýda sonra ýüze çykdy. 3 tane ya 4 saat barın atlar menne. Gazi yatak ya nebit yatağı var ne emelde deňizde Kaspi deňizde. Türkmenistan tarapyndan seretseňe 100 kilometr, 150 kilometrde ýerleşen. Emma Azerbaýjan tarapyndan ölçeseňem 150-200 kilometr aralygynda şol ýataklar. Bu deňiz ortalygy bolan näme Türkmenistanyň territoriýasy bolýar boldy. Ine şonu edilýäni sülük sorany alyp ene şoň nebitini gazyny alyp otylar Azerbaýjan tarapy. Şu näçe? Niýalyk diktatorym bolsa on bir eden plus goşpama aýtmaly işi var. Şol gaziýatlar üçin ta ölýänçe uruşup geldi. Şol öldürüleniň bir sebäbi şonun bolmagy mümkin. Elalaşygy gelen akbuladym. Ene şo taýda milliardlar Türkmeniň dollarlary gidip otyr. Eger Azerbaýjan adaletli bolýan bolsa ýa boljak bolsa şu meseleni ýerde işte gelecekki Türkmenistanyň täze hökümeti galdyrarym, bozarym, sorarym. Kime näme pul tölenipdir? Sebäp 2007-nji ýylda şu gurrun edilýärdi Türkmenistan hökümetiniň. 2008-nji ýylda bolsa paraga açyş girdi ýany bar. Raşid Mered. Ine Bakuwa gatnap başlady. Şol iki şöyle gidip geldi bol. Sonra şu davaly mesele asla ortadan çıktı gitti yok. Yani 208'den bäri bu 209'un başı diýerler. Ondan bäri ine hesaplap görün. Ne geçen wagt on meşri. Hiç kim sesin çıkarana. 4 ýyl on meşri. Näçe milyard dollar tölendi Berdi Muhammed. Ol alan milyardlar nira harç etdi. Anmyň hesabat. O Türkmen halkynyň emleri. Ol Berdi Muhammed bilen kadar. Ine garap şu halkara gatnaşyklary gelek gelýär boli gün güýçliňki gowurga diýişliňki boli. Ştaýda şoň üçin biz ilkinji ýerde Türkmen taryhymyzda ýa Türkmenistanyň taryhyny halk bolup öz döwletimizi, öz ýurdumuzy, öz topragymyzy doly eýe çykmak üçin göreş alyp barýar. Bize ol gurban boldy. Ol niyaz boldy ýa emelsiz ogly bolup tapawdy. Olar çalşanyň bilen situasiýa üýtgän. Biz düýplen Türkmenistany çalşmaly, syýasy taýdan. Täzeden bolmaly. Beýleki zatlaryň şu syýasy eman konstruksiýany aşagyna gapdyryny bolmaly. Ine şol garaşsyzlyk meselesinde, beýtaraplyk meselesinde ýa-da ine şu Amerikalyň şuma kabul eden karary Ýewrosoýuzyň gollany, Ýewrosoýuzyň gollady da karar kabul etdiler. Ine terror himayet edýän, gün himayet edýän döwletlik Orsiýa. Eger ol şo bolýan bolsa, Türkmenistanyň Orsiýada göni kömek edýän bolsa, ikisem şo. Ikisem terrorizmiň ene
Neme de göz yetiren akın kalar ştatlara bütün dünya görüp otur. Näder ortadan edýän işlerini terror diýip hasap etdiler. Terror döwleti diýip. Ýöne inni o Türkmenistanam şoňa kömek edýän bolsa, onna olam terror gollayan hökümine gidýär-de, onuň ady gara spisige girýär. Ol ýigidi näme diýär türkmenlerde bir nakl bar. Ýigidi dostunyň tanadýar. O ikisi dost bolup gören bolsa bir-birine kömek edip onu görünüp durýar-da, dogry dämi? Ana şu Aýdyp wala san jem dünýede 5 döwlet Orsiýet bilen ara gatnaşyk saklap otur. Aga alın şu 193-den 5-ini aýyrdan ene 188 sulara garşy ýa-da saklanan. Ondan o nähil beýle boldy. Özüňiz pikir edip görüň. Ene Leonarlara bir haly fabrikler batdy. 840 denan işlärdi şu fabrikde. Gidip betonly fabrik. Ene şoň için näkini alsan, ene şu bilirsen millette uramazın azatan 4 köpersip Türkmenistanyň haly fabrigi bolýar. Şoň içinde 20 tane adam galan 820 adamın garşysyna çykyş etdi. Şu fabrikde, şu kollektiwde ýaşamagy, şolary işleme mümkinçilik bar. Ýok. Ýüzüne tüýkürer. Bilem şu ýüzlerine tüýkürler, nem jenaýaty çeker. Gitjekler. Yok gidecek yer yok. O niyaz diyen. Ol Putin ama kapitülasyon edip nime yer gözlü yani tayarlık görüyorlar deyip nime çıktı. Urşku tormaka önünden gitmeye mümkün yani belli del Argentina kabul edecekmiş diyen yani yani abıçına Argentina şu demeleri kabul ediyor da yani faşist. Ondan olmaz şu Hitler'in en sonki yani son günler geçiren yeri Argentina olmalı. On ya caylanan yerine çenni bilyas biz nirde caylanan çenni. Indi şu Putin'in sonu şu yerde oturmak mümkün, katı mümkün eğer böyle ajalına bir rahat bolup ölmese kaçıp gitmeli olsa şu taylara gitmeli mümkün. Onu bir Muhammedovlara ama onu bile gitmeye mümkün. Yok, oran giderler. Koyuverseler. Yok. Çıkarsalar değil. Çıkarsalar Türkmenistan teritoriyasından. Çıkayanla da kulağına çekip getirir sonra. Gidecek yer yok. Aydınlar. Enni bağışlaşmasak yok. On ağzı olur burlamak gerek. Bir günlük iş. Olsanız inni bilen kuyu adan yal. Yeri gelene hala inni şu kuyun düğünü öldür düşe. Şonu var ya netice. Onun için biz kovluğumda olur öldürü acarına kovluğuk var. Yani milyonlarca halkımızın dökön göz yaşı ne hak dökülen kanı ağırsan bunlar tutmalı. Biz o dünya tavşarımıza. Biz şu dünyada şolardan hatabat soracağız. Şolun bolur inşallah. Gidecek yerler yok böyle. Nira gitsin? Taş tavuru, Suudname da elle, ne bizim elimiz? Suudname. Biz Suudname'yi görülem de. Şoň üçin şoň kun o hayran alaymal men dün gece bir rol uğradıptırlar. Şu taýda o yer peselerini dip boldu. Aydınmaz-da. Talanyň döwrüne bir gawy. Bizde oğlan kalk eýesi geleni gözüne oýdum diýerler. Bir başga çyrak edip aýdýarlar. Indi şu taýda Türkmenistana gelen Täjik bar, Uýgur bar, Özbek bar, Kazak bar, Azerbaýjan bar, Türk bar. Şulara aýtdyrýarlar da özlerine bir jesete. Türkmenistana gelene iýdim. Näme? Bahy. Arkadaşlar Ferdarıma şöhret näme dip şu yer peselinden soňsuk. Ay 10 ýyllyk zat ýok, 10 ýyl söz ýok, dolaýdym bar, gadymaýdym ol. O ýerde neme sözler bolmaly? Gelenine gözüne oýdum, nämeten ýel peselenini näme her ýazgyçyna. Bir baga girdim, nämetme. Ay on gördüm aýdyp berdim bu teman görüňizde ýöne men şol mysal hukmyny getirdim de indi şol aýdymym üýtgedip indi şolara ýaranjak bolýarlar diýä. Demeden boktan kemput ýatarjak bolsa şu ene. Şey edip şolaryň adyny awraýyny alanjak. O zaman aýdym artda niýaz näme Türkmen maşy gutly bolsun döwletiň diýip Bayda. Awa inni soňra onuň muňa adyny öwrüp Arkada gutly bolsun bayramyň diýip. Ýelew serler.
Filigelyanlar ondan Evet, ya şey var. Ana, adamın mertebesi mezhep bolmasa mezhep değil ya da şu mezhep bolmasa kıyın ekeni. Halmada ütgäp durup her neme gelenine ütgäp durup her bir paça gelenine ütgäp durup prezident gelenine ütgäp durup bir vicdan yok mu sizde? İnsaf yok mu sizde? Mezhep yok mu sizde? Bir gayratlar. 10 yalı yalamalı liderlerim yatıp yalap yürümelerler. Beh, mene sözüm yok halmada neme şular yalakalığına bir gözün çıkaryalar. Yalakalığın gözün çıkaryalar. Ay näme gelenne Berdi Muhamedovlaram yalap yatira Putininkini ayallığını. yo o zaman Niyaz'ın eline ayağına uşat göreniniz kurban olur. Var ana. Dokumental kadrını. Onu bilýärse biz ýöne şu ýarag berişini, adam berişini, bu neme koloniýalardaky, türmelerdaky adamlar oturan benniler urudyşy, ol öňkü gulluk eden zapasdaky ýigitleri beýlek paveska paýlap urudyşy biz barda bile otirda. Ýöne şo derece şol ýaly Putin gorkunçmyka? Bularym jan şolar ýaly hüjümka Berdi Muhamedov bilen. Beýdip yalap ýatyp Putin ödeyen etmese karşıdaşların hemmesini yok diye de sana bir otursun. Ben bilýän şol 99-njy ýyla geldi de 99-dan 2000-njy ýyla geçilen gejede prezident boldy. Şondan bäri 22 ýyl ýok edilen siyasi karşıdaşlaryň ana. içinde barmadan ýetene. Kene olar. Hemmesini ýok etdi. Şonu aýdaýmydım, şu wagt men ýa dilime geldi şol. Ine ýok edilen adamlaryň sany bärde sana oturmaly gatyken olar ol wayenny generallar amma onuň içinde Politkovskaya diýe neme diýe Nemtsov diýe Nemtsov var, Litvinov var, ondan Berezovski var. Ha? Şol ýanky taktika var. Öz garşydaşyny öldürme taktikasy var. Özüne garşy gelen adamy öldürme. Şu Putiniň hühäseti şol. Şol ekeni. Biz başda biz 2000-nji ýyllaryň başlaryna, 2005-nji ýyllardakän bir ünsverem zoktuk da bir politikada. Şol öldürilen ýanky Anna Politkovskaya beýleki jurnalistler we korrespondentler we nemeler var. Politikler var. Şol adamlaryň biz owalar bilim doktukda kän bir girişmemiz soň ýöne seredip ýerlap şu ýyda gaýdyp öňkü taryhy gaýdyp gelip ýerlap seredip oturýan ýöne bir puzzle gurulýar. Puzzle gurulýar deme. Yerli ýerine baryp dur üýjügi. Ýersiniň özüniň ýer jagada baryp dur hatara gelip. Hiç zat nemetmesiz pikirlenmesiz gelip dur yerli ýerine. Neme Navalnyň atravide zäherlenişi, onuň bu Litvinowyň zäherlenişi, Berezovskiň zäherlenişi, bularň hemmesi zäherlenen inni oturup pikir edýän näme üçin türkmen başy birden tarpa taýy bir gijede öldü. Ewa ol garşy çykyp başlady. Ödýeni göwürdip başlady. Bula boljak däleken o diýip tapyrdadyp aýryp Berdi Muhamedov iň samsygyny getirip goýdular. Ya oğlan sözünden çıkabilecek geldi. Yükü olan elinde. Berdi Muhamedov'un yükü hani Kremlin elinde, Putin'in elinde. Inni hemme dat ýanky puzzle ýerlerine baryp durdy. Inni göýdýär palmrada ol bizemde o kenek. Doğru. Ana şeref yani yine bir kizecek misal Belarusya'nın Daşary işler ministerini ana şol ýygnaga gidenne şo taýdan gelmäkä öldü. Ýüregi arsy tutupdyr diýdi. Şonu şu Lukashenko'nun yakın yemesi yollaşı olan için şeydir. İkun geçmekade Şoygu'nu uğradıyalı Minsk'a. Şoygu bilen eni Lukashenko ti Şoygu näme diýse olam gol çekdi. Ene eger sen şonu gol çekmedin, sen ministerini al senem ýok odur diýip berle. Signal şu. O Türkmen bir naklim var. Şolar ýalda gol çekmänsen, ene bir Kazakstanyň ikinci gezek özüni tasdikladan Prezident Tokayev birinci vizitini Moskva etdi. Beýleki demokratik dünýä ýok onçy Putiniň ýanyna ylgak gitdi. Bular hemmesi aňyrdan bilen baglanşykly adamlar. Şular täzeden süpürüp meýdançany boşaltmasak orta ýaňa aklysyny tapawdy ýok.
Şondan soň biz täze Türkmenistan ýa-da täze Merkez Aziýa düýbüni tutup biljek. Ondan bärde zat ýok. Ne Ýani şol düýbü tutulýan arasy bolmalylar. Hana Azerbaýjanyň kyýal jogap bersin. Näçe төлediler Berdimuhammedowlary şol 3-4 tane gady ýatak üçin. Men näme danylar dura. O arada halkara konferensiyalar bolup şolaň birine gatnaşan men. bir kusok yerini satdyk hasap edilýärdi. O kusok däl, o pirog bolýar, o tort bolýar, ortary. Gecesinin mellegi, atasynyň mellegi däl, ol öz Türkmenistanyň bir bölegini olara satyp berer ýaly. Ine edýän işler, ine şu bir taraplygyny etdirýän zady. Ine bir taraplygyň arkasyna gizlenip, biz bir tarap işsada goşulamyk dawa jenjel gerek däl, öz jibitini urup ýördik. O şol ýoksam şol ýemede Azerbaýjan tarapynyň getirýän delil hiç de. Olun diýýäni biz o ine şu gady ýataklary SSR zamanynyň bäri işläp başladyk diýdi. Gurduk zat etdik, özleşdirdik, birok işlerini geçirdik. O geçirensiň Türkmen nebitçileri diňe kenarda işledi. Şeýle Çeleken diýdi, Kerem diýdi, Gotur Depe diýdi, Barsa gelmez diýdi, Gumdar diýdi, şu töwrek. Deňiziň içinde Azerbaýjan nebitçileri işledi. Ýöne o zaman SSR bardy. SSR gitdi öyle deňiz paýlanmalar, yerler, territoriýa. Ene? Birinki diýip dur. Ýöne näme şolary şu meselede dik durup görüşdi. Ýöne oňa möhbähmidi bardy, pulny aljakdyr taýdy. Urbanula mı satıp koyuyordu? Yani näçe satdy? Yani Azerbaýjan tarapyna lokan sonra olsun. Biz böyle bir karşıda. Türkü devletlerin, Türkü milletlerin birleşmegini ikilep gorlap açık çıkışa oturan adamlar. Yani gatnaşyk iki taraply syýlaşykly, hormatly we hasaplaşykly bolmak. Bize başgaça söwda gerekken. Onu bizim tapawdymyz ýok. Şu zatlara göz yumjak bolsak, bu haramda adalyň eden işini onu biz olardan näme tapawdymyz? Ne şeýle? Dogry. Bolýa onu näme şeýerde tamamlaýlym ýa açykladyňyz bolsa aýdym jemläli bolsaň. Yok, açıkladığımız da yok. Mine aýtdyk hemme zady. Yerli ýerine goýup berdik. Bugün begen otursa zat ýok. Bir taraplyk diýip kagadyň ýüzüne bardyňa. Ýöne halk şu wada çyn allap gedýärler, allap geldiler. Biz bir tarap biz näme garaşsyz biz näme diýip döwlet diýip aslyna bolsa bir taraplyň ýanky sahnanyň arkasyna bolsa eden edip gezdiler şu wada çyn biz bir tarap diýip daşary döwlet daşary bütün dünýä halkara guramalarynam goýbermän içine näme edil Koreýa, Severni Koreýa ýaly, Demirgaz Koreýa ýaly saklaýarlar, ýapyk hemme tarapy. Ine biz bir tarap bahanasam bir tarap diye. O bir taraplygyň aslynda bolsa näçe ganlar ýatyr. Ine şonu aýdallydyk. Anrada. Atı doğru bolsa. Bolýan watandaşlar şu taýda sizle hoşlaşalım. Ýene de görüşeriz. Bolýa sag bolun Almada gelip gyzykly beren gürüňiz üçin. Sizem sag bolun, çağıryňyz üçin watandaşlar hemmäňiziň öýüňize awadarlyk arzu edýän indiki gepleşikleri şeýle sabar